Rusyada Türkmen rejimine garşy tiýatry isçiňlik görkezden iki türkmen aktivisti ýagny Moskwanyň aeroportunda wagty tiýatr gaçyp atylga almagy finansan Rozgeldi Çuliýewiň we Elistada pikete çykany sebäpli suda çekilen mälik berdi Allamuradowyň ykballary bilen bagly käbir netijeleri belli boldy. Adam hukuklary boýunça memorial merkeziniň Merkez Aziýa boýunça programmasynyň direktory Vitaliy Ponomaryov bu barada pensiýa güni giýişlik mälim etdi. Muny bir günde iki hoş habar diýip häsiýetlendirdi. Bu barada memorial toparynyň öz web saytynda hem 12 martda beýanat çap boldy. Maglumat göre 10 gün töwere wär Moskwanyň Sheremetyevo aeroportunda daşary çykarylman saklanan Rozgeldi Çuliýewa Russiýada 3 ay möhlet bilen wagtlaryň gaçyp atylga berilipdir. Ýatlatsak internetdäki tanqidi çykyşlary sebäpli türkmen häkimetleri tarapyndan internet terrorçylygynda aýplanan Türkmenistanyň ozalky student Çuliýew 2 martda Istanbuldan Moskwa baranandan soňra Sheremetyevo aeroportunda saklanypdy. Ol ýzyna dolanan halatynda janyny hup awanyp biljekdigi baradaky huwatyrlar sebäpli Russiýanyň bozgunlar baradaky kanunyna laýyklykda gaçyp atylga almak barada ýüz tutupdy. Emma Rus resmiýetleri ilk wady Çuliýewiň ardasyny kabul etmän, ony ýurtdan deportasiýa etmek bilen haýbadatypdylar. Vitaliy Ponomaryov Çuliýewiň işini alyp barýan memorialyň aklawçysy Roza Magomedowanyň 11 martdaky beren maglumatyna salgylanyp, Russiýanyň Içeri işler ministrliginiň migrasiýa gullugynyň resmiýetleriniň türkmen aktivistiniň gaçyp atylgy baradaky ardasyny kabul edendiklerini mälim etdi. Munun ýa-da adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondunyň başlygy Täjigül Begmedowa Çuliýewa 3 ay möhlet bilen wagtlaryň gaçyp atylga berilendigini, bu döwrüň içinde onuň işine garaljakdygyny mälim etdi. Bu maglumaty aklawçy Magomedowa hem tasdiq etdi. Ponomaryov Çuliýewiň ykbaly bilen baglylykda adam hukuklaryny goraýjy toparlarynyň Russiýanyň Serhet gullugyna 8 martdaky ugradan hatynyň ertesi güni türkmen aktivistleriniň işinde ilerlemeleriň başlanandygyny belleýär. 7 martda Rozgeldi Çuliýewiň özü hem Rus prezidenti Vladimir Putin'den kömek sorap video ýüzlenme bilen çykyş edipdi. Çuliýew çarşamba gününe çelini onu Russiýadan Türkiýe deportasiýa etmek barada haýwatlaryň dowam ettirilendigini aýdýar. 9 martda Serhet gullugynyň ofiseri Çuliýewa ýüzlenip Türkmenistanyň Moskwadaky konsulhanasynyň onuň telefon belgisini soraýandygyny aýdypdyr. Emma Çuliýew türkmen diplomaty bilen gepleşmekden ýüze burupdyr. Maglumaty görä Türkmenistanda hem resmiýetlerin Çuliýewiň maşgalaty wagtyndaky çemeleşisi üýtgäpdir. Resmiýetler ozalky haýwatlarynyň deregine indispaçylyk bilen onuň ýzyna Türkmenistana gelmegini ündäp başlapdyrlar. Emma adam hukuklaryny goraýjy Ponomaryov bu paýçylygyň näme derejede ak ýüreklilik bilen edilýändigini soraga alýar. 11 mart günü ýerden Aeroflot'un işgäri Çuliýewa Türkmen konsulhanasynyň wekiliniň oňa buterbrotlar we şirili su bolan 2 paket iwerendigini aýdypdyr. Ponomaryov Türkmen wekilleriniň 9 günnäp dowam eden hereketliginden soň häzirki amallarynyň täsir görünýändigini belleýär. Bu aralykda Russiýadaky beýlik türkmen aktivisti ýagny Galmagystanyň Döwlet Uniwersitetiniň filologiýa bölüminiň 3-nji ýyl studenti Mälikberdi Allamuradowyň işi bilen bagly hem sudyň hökmi çykdy. Allamuradow 18 fevralda Respublikanyň paýtagty Elistanyň merkezinde türkmen häkimetlerine garşy 2 adımlyk pikete çykypdy. Ol soňu bilen polisiýa tarapyndan saklandy. Oňa administrativ düzgün bozmalary sebäpli duşşuk, ýygnak, demonstrasiýa, ýürüýüş ýa-da piket gurmak ýa-da geçirmek üçin bellenlen tertip düzgünleriň köpçülikliň çäräni gurnoýjy tarapyndan bozulmagy esasynda aýplama bildirildi. Sol pursat sudyň oňa Türkmenistany deportasiýa etmek barada höküm çykaryp biljekdigi barada hem huwatyrlar bardy. Vitaliy Ponomaryov Russiýada soňky emele gelen ýagdaýlaryň arasynda sudyň pikete çykmak işi bilen baglylykda oňoýly netije çykaryp biljekdigi barada umytlariň az bolandygyna garamazdan türkmen studentiniň aklanandygyny mälim etdi. Ponomaryov 11 mart günü giýişlik Allamuradowyň işini alyp barýan aklawçy Çar Kuliýewiň oňa jaň edip sudyň studentiň hereketinde kanuny ters gelýän ýagdaýlary tapmandygy baradaky habary ýetirendigini aýtdy. Galybertede adam hukuklaryny goraýjy guramalar Türkmen Helsinki fondu we memorial merkezi ozalky beýanatlarynyň birinde Russiýada ýaşaýan türkmenleriň beýlik daşary ýurtlardaky ildeşlerinden tapawutlykda soňky wagtda çelini türkmen opozisiýa hereketine açyk duýgudaşlyk bildirmän gelendiklerini belläp geçipdiler. Mundan öň 2020-nji ýylyň güýzünde Moskwanyň durly künjeklerinde türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowa garşy tanqidi listowkalar asylyp çykypdy. Adatlygyň sebäplerdäki habarçylary häkimetleriň ilaty görkezýän tölew basyşlarynyň barha köpelýändigini habar berýärler. Bu habar Türkmen hökümetiniň ýene bir gedek ykdysady meseleleri maslahatlaşyp
milyardlarça dolar dasary ýurt kararlaryny gurulan kärhanalaryň we deskalaryň dol kuwatyny işlemeýändigini, bergileri ölmek möhletini ýa-da süýşürmek aradalaryny tasdiklan wagtyna gawat geldi. Lewap vilayetiniň Faraw etrawyna şu günler ýaşaýjylaryň öýlerine aýlanyp, adamlaryň bekanun çekilen liniýalar arkaly elektrik toguny, tebigi gady ulanyp ulanmaýanlygyny barlaýarlar we mart aýy üçin öňünden tebigi gady elektrik tölegleriniň tölenmegini talap edýärler diýip Lewapda habar berdi. Talap edilýän gaz tok töleglerini töläp bilmeýän ýaşaýjylaryň gazyda togu hem kesilýär. Gazy we togu kesilen maşgallarda ýaş çağalaryň, garrylaryň, keserli adamlaryň bolup bolmazlygy bilen hem gadaklanmaýarlar. Öňden bergisi bolan we häzirki tölegleri töläp bilmedik faraply hojalyklaryň 200 çemesiniň öý goşlary hasaplanyp, kadiýetiň karary bilen döwletiň haýyryna geçirildi diýip habar çaýtdy. Onun tasdiklamagyna görä, geçen hepdäniň 5-nji güni geçirilen suut dinlenşiklerine tok we gaz tölegleri boýunça bergidar bolan adamlaryň işine seredilenine, adamlaryň işsizligi we beýle kynçylyklary hiç bir jehetden gödöňünde tutulmady. Türkmenistanyň garaşsyzlygyň başga ýerlerine ýyraty mutýady muta ýakyn berilip başlanan gaz, tok we suw ýeňillikleri Odal ýaşullar soňra halk maslahatyna gatnaşan adamlaryň ýylatyň durmuş ýaşaýyş şertleriniň has ýokarlanyny bir agzdan tasdiklamagy netijesinde prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň karary esasynda ýatyryldy. Gaz we tok töleglerinden başga Farapda köçe düzgünlerini bolan sürjülere salynýan jerimeler hem köpeldildi. Ýol polisiýasynyň işgärlerinden şu aýda köçe hereketiniň düzgünlerini bolan adamlara köprek jerime ýazmak talap edilýär. Saýlaw we bağ nahallaryny ekmek ýaly çärelere çykarylan çykdyjylary, şoňa meňzeş beýleki ýanlary halkyň hasabyny ýapyp agylçak bolýarlar. Ykdysat çökünlük agyr geçýär. Karantin çäreleri hem urna boldy diýip habarçy bilen görleşen emeller aýtdy. Azatlygyň marda habarçysy hem 8 martda ilat edilýän polisiýa gözegçiliginiň we ýerli ýersiz jerime salmagyň görnetini güýçlendirilýändigini, ýol polisiýasynyň awtolog sürjülerini salýan jerimeleriniň has ýygyjamlaşýanlygyny habar berdi. Olar protokol öldürmek üçin hatda howlullaryň aralaryna hem aýlanyp jerime salarýaly adam gözleýär diýip habarçy bilen görleşen marly ýaşaýjy aýtdy. Azatlyg olsan maglumatlara görä, häzir marda her bir polisiýa işgärininden günne 10-15 sany düzgün bolma hasabatyny talap edýärler. Şu aralykda Türkmen hökümeti nowatdaky mejlisine geçirip ykdysady meseleleri, hususan dasary ýurtlardan alynan kararlary üzmek ýa-da olaryň tölenmeli möhletlerini ýa-da süýşürmek çärelerini ara alyp maslahatlaşdy. Döwlet daştanyň tasdiklamagyna görä, soňky ýyllarda Türkmenistan dasary ýurtlardan milyardlarça dolar kardarly we çekilen kar ferişdelerini bellenlen möhletlerde gaýtarmak üçin kärhanalaryň önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmak berýär. Türkmen hökümetiniň tanqyçylary soňky ýyllarda uly çykda edilen deskalaryň köpesiniň şol sanyny awazanyň, täze howa menzilleriniň, Türkmen pasportunyň, kal zawodunyň, gazdan benzin öndürýän toplumyň we gurulan demir ýollaryň özüni ödäp bilmejekdigini we olara karşylanan karz pullaryň ahyryna ýerli ýylatyň gerdenine düşýekdigini aýdyp gelýärler. 12 martda Marynyň Garagy etrawynyň köp adamly öý hojurlyklarynyň 80 töwereği agdasy döwlet dukanlaryna subsidiýalenen ýemy tönümleriniň paýlanyşyna nägililik bildirip etrap häkimligine bardy. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä köpüsi aýallardan ibaret topar döwlet dukanlaryna goýberilýän subsidiýalenen haritlaryň paýlanylmagyna öý hojalyklaryň düzümindäki her bir maşgalanyň aýratyn hasaplanylmalydygyny aýtdylar. Türkmenistanyň döwlet dukanlaryna ozal däp bolan aýlyk un paýoklarynyň daşgary soňky ýyllarda güýçlenen ykdysady krizisiň fonuna towuk buğdy, şeker we ýumurtga ýaly önümler hem subsidiýalenen azyk önümleriniň hatyryna goşuldy. Bu ýemy önümleri döwlet dukanlaryna hususy sewda bilen deňeşdirilen arzan bahadan satylýar. Her adama çäkli mösberde satylýar we türkmen häkimetleri
Ýurdun dürli künjeklerine bu haritlaryň sowdasy üçin geçen ýylyň martyna kartoçka düzgünlük girdi. Ýagny olar azyk kartlar esasyna satylyp başlandy. Azatlyk radiosy ýurt raýatlarynyň döwlet dukanlaryna görkezmek üçin öý müdürliklerinden resmi nam almakda çekýän huppatlary barada ýylgyderli habar berdi. Türkmenistanda däp bolan tejribe görä aýlyk un üçin her maşgalanyň adam sany hasap alınýardy. Ýöne marly ýaşaýjylaryň sözlerine görä beýleki subsidiýalenen haritlar şol sana şeker döwlet dukanlaryna paýlanany, olar her öý hojalygyny niýetlenýär. Bir häkimlik işgäri atlandyrmalyk şertini Azatlyk radiosynyň habarçysyna adamlaryň ýadan arz şikaýetleriniň mazmuny barada habar berdi. Men gaýyn bilen bir hojalykdan girip çyksam-da biziň rızkymyz, paýymyz aýry. Şol sebäpden döwlet dukanlary kömek hökmüne arzan narxdan satylýan azyk önümlerini, ýagny ösümlik ýagy, towuk budy, şeker we ýumurtly ýaly azyklary her haýsymyza aýry hojalyk hökmüne aýry bermeňiz soraýar bir aýal öýüdüniň häkimligi ýadan arzasyny aýdýar. Köp hojalyklarda adam sany 12-13 adamdan ibaret. Bir öý hojalygy yarım kilogram şeker köplük bolup ýaşaýan adamlaryň her haýsyny bir çemçeden hem ýetenek diýip ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň söhbetdeşleri öý hojalyklaryna köp adamyň ýaşamagyny, adamlaryň öýüd başlyk ýaşamak üçin yer almakda bar bolan päsgelçilikleri bilen düşündirýärler. Garagym etrabyna mellek yer paýlananok, özüň puly ýüşürip satyn almaly. Onu hem her bir hojalyk edip bilenok, sebäbi iş ýok. Adamlaryň ýagdaýy agyr, çörekleri gaýgy diýip bir ýaşaýjy gurrun berdi. Häkimlige ardy şikaýet bilen baran köp adamly öý hojalyklaryň käbir agdalary döwlet dukanlaryndan subsidiýalenen haritlary yeterlik miktarda almak üçin ya öz maşgalalarynyň aýry öý hojalygy hökmüne hasap alynmagyny ýa-da özleriniň garaşsyz ýaşamaklary üçin özlerine yer berilmegini talap etdiler. Habarçy nägile märekäniň arasyna ozalan bu mesele boýunça häkimlige arza beren adamlaryň bardygyny, ýöne olaryň ýagdaýyň üýtgemeýänligini aýdýanlyklaryny habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä etrap häkimliginiň öňüne ýygnanan adamlar yerli resmiýetlerden jogap tapyp bilmän soň biraz salymdan goň galmagal turup başlady. Soňra bir häkimlik işgäri olardan goňlamalygy talap etdi we arzalara seretmegi wada berip nägile toporu köşeşdirmäge synaşdy. Ýöne ýygnanan arasyna ozalan bir näçe edip bu mesele boýunça arza bilen häkimlige ýüz tutanlyklaryny aýdan aýallaryň käbiri özleriniň etrap häkimi bilen duşuşmak isleýänliklerini gazaply talap etdi. Olar işçilikden, pulsuzlukdan we açlykdan şikaýet etdi. Häkimligiň öňüne ýygnanan adamlaryň gyýkylygyndan soňra märekäniň ýanyna 2 sany polis işgäri geldi. Ýöne olar gahar gazaply aýallaryň arasyna girip bilmän gapdaldan synlady diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Häkim aýallary bilen duşuşmak diýip ol sözüne goşdy. Habarçy häkimligiň bir aýal işgäriniň binadan çykyp ýygnananlar bilen duşuşanyny we onuň hem ýygnananlardan goňlamalygy soranyny habar berdi. Ýöne ýygnananlar köşeşmedi. Ähladyklaryň narhy öňküden 5-6 manat ýokurlandy. 1 kilogram tüňkli et geçen aý 50 manatdy. Şuň 56 manat bolup diýip ýygnananlaryň biri häkimligiň işgärine gazaply aýtdy. Soňra häkimlikden başga bir resmi çykdy we aýallardan öz arzalaryny tapşyrmagy hemde ýakyny günlerde bu mesele arçynlar bilen terediljeğini aýtdy. Ol biz siziň talabyňyzy ýerine ýetirer diýip zordan adamlary uğratdy diýip beýleki bir häkimlik işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.